Şimdi May ayının açılan beylekle 5. iyunun açılan da. O şahatlık näme diye bir şagallara var da. O şagal da ineyim sen vara yine bir kepten içinden nirde bolsak tapawut yok. Nire kaydı deşiğire davandan atarlar yok oluyor. Ben sana söz veriyen de ustayda. Nirde olay. Sen Ey, ejeniz keyin, dogonuňyz keyin maşenege. Men nirde bolamda, bolmamda, men hiç ýerde hiç kimden gizlenemem o. Düşündiňmi? Sen dogonuňyz keyin Gandon geline, Türkmenistana. Götüňde gaýratyň barmy? Ha? Bajyň agdynaz keyin sen ýüzüň aýdýan, gönüni gürläp saparakly men sen ejeniz keyin. Ejeň bilen bajyňyz keyin sen tohum tiýjiňiz keyin. Düşündiňmi? Halmurat dogonuňyz keyin Gandon garila. Utanan okmy sen ejeňiz keyin öz gyzyňy zorlap. Dogonuňyz keyin ýyly akyly öwredem bolýarmy? Bir hepde ýene näme zat diýmem. Ejeňiz keyin sikem hiç zat edip bilmeýäňiz maňa düşündiňizmi? Hudaýa şükür arkamda watan dur. Allah jana şükür watana döneýin men. Ejeňiz keýinler götüňiz bişýär, dogonuňyz keyin garila, bajyňyz keyin maşenik sapar ejeňiz keýinler sizin. Sizem ölüň o dogonuňyz keyin haramlar bilen ynanyp bersiňiz şuňaly adamlara. Hemme kime değişirler ýöne. Belli bir adamlara değişli. Ejeň agdyňyz keyin çortlar dogonuňyz keyin. Ejeňiz kerin sen bajyňyz keyin. Başarýarmy? Gel ejeňiz keyin. Gelle götüňde gaýratyň barmy o? Huy dogonuňyz keyin.